Türkmenistanyň prezidentiniň permanentatyna 2024-nji ýylda giňden bellenjek Günnäweriň beýik akyllar we nutgawy şahyry Magtymul Pragynyň doglan günüň 3 ýyllygy münasibetli 2023-nji ýylyň 18-nji dekabryna Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna Magtymul Pragynyň döredijligine parakatçylyk ýörelgeleri we umumy adamzat kymmatlyklara atly gibrit görnüşindäki halkara ylmy amal maslahat geçirildi. Halkara derejetine geçirilen bu maslahata daşary ýurtlaryň we ýurdumyzyň ýokary we orta hünär oku mekdepleriniň, ylmy barlyk institutlarynyň professor muallimleri, bilermenleri we talip ýaşlar gatnaşdylar. Maslahatyň umum mejlisine çykyş edenler Günnäweriň beýik akyllar we nutgawy şahyr Magtymul Pragynyň häzirki zaman jemgyýetimiziň ruhy binýady. Umumy adamzat kymmatlyklarynyň genji hadynatynyň merjeni bolan öň döngörjülükli pikirleriniň we peltepe garaýşlarynyň müdimi ähmiýeti barada gurrun berdiler. Soňra halkara maslahat Magtymul Pragynyň döwletlilik taglymatynyň garaşdy we bitarap Türkmenistanyň möhüm ähmiýetlerini üçin etmekdäki binýatlyk orny. Magtymulnyň paýkas filosofik we ahlak edep garaýşlarynyň terbiýeçilik ähmiýeti. Magtymul Pragynyň döredijlik mirasy adamzat medeniýetiniň genji hadynatydyr adly bölümçelerde öz işini dowam etdirdi. Maslahatyň akyryna Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň Magtymul Pragynyň doglan gününiň 3 ýyllygy münasibetli taýýarlan Magtymul Pragynyň umumy adamzat ähmiýetli parakatçylyk taglymaty we häzirki zaman möhüm meseleleri atly ylmy makalaryň ýygyndysy gatnaşyjylara sowgat berildi.